Vay, Gowherjan iýen zadyňlar aýraýmalla. İýbiçen zadyň ýaňjy barsalak gitdime. Vay gence, ikizanca kap yuvanın ölesin yokluğu, benim düğün geldim ya da geldim bileyen ayağdayım. Hey, bir zade diyen ya durulayanım la gence. Volt böş ne mi? 200 adam maşna 200. Etem içinde hawa. Hawa. Ele moşar hawa. Bir Häzir aýlaja. Gyýdym. Men sana näçe tapar aýtdym, gelnejeň bilen gideleşme diýip. Sen iýdiň arasalap ýa-da odu. Turda bir zatlar etde senem agy biriniň hoçalygyna eýe bolmala bakym sen. Eme sözüm ýok sana. Ece, şu komşumuzun gelin tetini çıkarman hemmeler edip göre. Şonda 2 tane bağlısı var. Men yetece orta önünden işmeydi bile yokmuş gelin. Neyle konunuzu şonçu men şulöyden kaçıp kankanım olsun gitmir eşlenimden. Neyle konunuzu emmeniz? Şeýlemi kankanyň gowmy. Sen bärine bir çypden olurdyň, daşaryna 2 çypden olurdyň. Iýdiň süpürüp berbi. Näme bu sana sluşankamy? Ol gelnejeň, maňa da, sana da hyzmat etme borçy ýok. Çivit süpürýärmi? Gerek bolsa ýene de süpürür. Ha näme etjekmiş? Agy, eşdeňmi? Näme aýyrman? Giden howlyny goýup barýasmyňa, maňa bir kazerän bolýa. Aýyrmanmy? Sen yerinden tur. Men sana bara gatyň orkatjagyn. Vay daýdajan gerekkä özüm aýyrja goýak etmeseňiz vay. Ana senden bunu da hemmede gördüňmi? 2 gawam gurrun etdim. Gördüm dämi? Meni ýaşaman oýak ýok dämi? Meni bulamany bir zat tapýan size garaşyňadyr. Men bulanýan, sizem bulaýan. Sana men gatyny görkezjek. Ele moşor palata gidip işlersin. Zähmet çekmeni öwrenirsin. Telefonuňam ýok sana. Bir aýlyk sowalgaňam ýok. Adam ýalyşa palatkada işleseňe işlersin. Ýoklamam sana. Hiç zat ýok. Getir ber telefonuny. Eýniňe forman geýýäňde oglan gyýlar näme edýän bolsa kömekleşýän. Bol bakymjak. Men ha? Men inni başlangyz bolup işlemeli ha? Bärikel Merjan. Şoňa özüň keljek forma ber. Näle? Bak. Men sana forma ver diýdim ha, gyýdym. Giyecek geldi giymedi men näme deyin. Men ýadadım denemek dey. Gyýdym jan, menem şursagal döwlete rahmet çekip etdim. Senem arkaňjak işlemer başlaňydy diýip da aýnaýmagyn. Näme şu sen maňa telefonuňy beremok? Sen maňa öz telefonuňy berýärmi? Vay hawa beremok. Mende diňe telefonda gyýylan surat bar. Sen näme etjek olary? Mende de gyýylan suraty bar. Sen näme etjek olary? Gadan boş oyna param gidip diyen oyun. Gadan ne bu işte dayılan bu kim mi dat gerek bile onun peydalan yatına kadar gülükleyin bir gadanın garasından naharın şet körköriyesi de. Aynı hep bir şey sana ne bir mani mut koçklor ne yat bir daha ur porka ne yat bir meydurlur porka ditten haynem kulağım da bir şey mut kolorun yakıvatır. Üstünem kulu bilen gömdü ne erinem yuvan kişi varlı berda öyle de. Ennem kulum içinden galıva taşıştır ne sırvatıyor her ki gömen yumurtkalarını çıkar ya. Namasam cüceler çine de oturan roydon yumurtkaları yok cüceler çinler eğer bakıyor çine de oturun ha. Kası var heverini. Berdanım gadan derden tütsöletiyaz inniki yerek gerek kolor deyip taşın kovuç edip yak gelse bağırıyda kitapan boşluğumuza atacağız. Bu yumurtkalar beydik öğreler atacağına kenamen apıştılan yumurtkası roydip yordum da para yumurtkaları görüp üstüne de Tuğ attı hektaş attı bradırak. Bradıram gara ursattı bu kadar ursattı mı yine de garan kişi olyası sınım bradıram uttu oraya.
Gerçekten harı olsun ne yaşkadan navram falaymasın niye. Berden emine muzeylerden taptırmayan gadanlı çıkarıyordu. Oo tarikasın da laptıra bu. Ne tuğcuğunam koydu gelli ağrı korkudar ne vardı işlerini ve diyen eşşine. Häzir kaçak 3 tane adam etseniz, işte, okuda, mektepte, istenlik yerde sizi meselem kän siýlamaýan bolsalar, siz siýlap başlarlar we her kim size başgaça davranar. Birinji, hiç açan hiç kime yallaplama. Yani kiçilikten biz ululamızda käbir sebeplere göre käbir yerlerde we käbir ýagdaýlarda ululyas we käbir bolýar şo biz adamdan göwün tapjak bolýas. Birinji temany açýas, birinji gurrun deşigi açýas, birazçyk dymyşykda durup bilen zat adamlara ýarnjak bolýas, öwünjek bolýas, gurlaşyk bolýas. Sen etmeli işin birinjilik bilen özüňe ýatlat iş okuw gelende men hiç kime ýallaplamana borçly däl, men hiç kimin göwün tapmaga borçly däl, men özüme ynanýan, men güýçli diýen özüňe ýatlat, hiç kime ýallaplama birinji. İkinci, diňe soraga jogap bol. Ýagny sana sorak berilmese gurlama. Sana sorak berilmese gurlama. Ýanyna gelip meselem Oraz, sen näme pikir edýän? Oraz, maňa kömek et. Oraz diýip meselem ýüzlenseler, onda gurlup, ýoksa gurlama. Üçüncü, hiç açan içki sırrını aytma. Pikir etme hemme kişinin dostun diýip. Indi sen maksadyň özüňi siýletmek, özüňe hormat goýdurmak. Şoň üçin liýişiňe gurlamak, içini aýdynmak. Hakarın gelsin gelmesin öz durmuşunu ya da işteşin bilen başka bir işteşin hakda ya da başların hakda diýeri gurlama. 3 tane şurat etseňiz de ýam size bolan adamdan garaýşy, alyp barşy ütköýärligini görürsüňiz. Akıl ýaşda däl. Başta. Güller. Tavır eden. Eyde. Tiyyeter. Yok. Şoňa meňdeş. Tavır eden. Tavır eden arzuwuna yeter. Aýşa da maksadyna ýeter, dogry. Maksadyna ýeter. Çek geldi. Garnaşyk yok da. Birlik bar ýerde. Näme ba? Dostluk var. Yok. Ýalşylyk. Näme ba? Yok. Birlik. Yok, yok. Birlik ba ýerde. Birlik köplük ba ýerde. Ne? Birlik ba ýerde, agdywirlik ba ýerde näme bolýar? Agdywirlik ba ýerde näme bolýar? Agdywirlik ba ýasa? Birlik ba ýerde näme ba? Yok. Köp Boluňa. birlik ba ýerde agdywirlik. Bereket ba bilmediňiz. Okey. Aldım. Dostum. Aynen fey. Ya deli billi, ya deli. Ya What? deli ayta birinji. Yok da. Dura bir mi? Yok. Yok. İyilim günüm bolmasa. Aymunum doğmasın. Ya deli. Irden turup ataň var. Atыңda da ata var. Yok. Ataňda da atı var. Yok, olay diýene sen Aytdım. Ne algys aýtdy. Doğru aytman. Bolýa, bolýa. Ey dawat, mögüller. İl bilen gelin. İl bilen gelin. İlülender. Yok. İl bilen gelin. İydi. İl bilen gelin. Toyda Biter. Yok, vay Allah'tan. Ya il bilen gelin toyda doğru iydi. Toyda doğru. Toyda. Tamam. İnandım. Tamam. Toyda bayram. İl bilen gelin toyda bayram bilmediňiz diýjeňler. Aldım. Bir okana. İki dokana. Yok. Bir dokana. Awa, Awa, doğru ya bildim. deli bildi. Vay. Gülmeň şeňa. Geler başyňa. Ya. Kimden Yok. bilaýtdy? O. Yok, güller aýtdy birinji. Köp ýaşan. Köp ýaşan. Hawa köp biler, doğru. Vah. Enesini gördü. Geynal. Güller aýtdy. Dili süýjüniň nämes köp? Pulu köp. Güller aýtdy. Doğru aýtdy. Ýağış ýagmasa. Kar ýagma. Yok. Durun da. Yağış yağmasa yer görmez. Rahmet çekmesen iş. İş olmaz. O iş sönmez. Ana. Yedil çapır kes. Özüm aytma. İşlemedik. Dişlemez. Ya deli. Salta. Aytenkilerden normalde bir mi çıkarız? Gülmeň şeňa. Geler başyňa. İki sen billi. Yakma bir sersin. Kalma tişörtün. Aldım.
Nersin tavır ediliyor?